Bu gepleşik Doğruluk Yolu Hızmatı tarapyndan taýýarlanyp efire çykýar. Bu gepleşikde hödürlenilýän maglumatlar üçin Doğruluk Yolu Hızmatı jogapkärdir. Salam mähriban imanlaky doganlar. Salam gadyrdan iýleşler. Doğruluk Yolu gepleşimede hoş geldiňiz. Yaradan gudraty güýçli Hudaýymyzyň merhemeti, söýgüsi siziň her biriňize ýar bolmagyny dilek edip, bugünkü gepleşimede başlaýaryn. Hakykatdan hem Reb Hudaý her bir insanyň her bir ýerde kimdigine seretmezden günählerinden, günäniň näleti we bela beterlerinden, şeytanyň gol astyndan we günäniň baky jezasy cehennem odundan halas bolmagyny isleýär. Hudaýa şükürler bolsun. Ol biziň her birimiz üçin bu gutuluşy aýan etdi. Bu ajaýyp gutuluş bolsa, çyn kalbymyzdan günäligimizi boyun alyp, günälerimiz üçin toba edip, onuň göklerden bizi halas etmek üçin iýberen halaskär we Rebbi bolan İsa Mesihi tanap, ona inanyp, durmuşymyzy ona tapşyrmakdyr. We Hudaýyň baky padşahlygyny kabul edip, bu baky padşahlyk üçin hem ýaşamakdyr. Ine bu hem biziň gepleşiklerimiziň esasynda durýan hakykatdyr. Biz ine bu hoş hawaryň gullukçylary we wagizçylarydyr. Her bir iýildeşimiziň bu ajaýyp hoş hawara düşünmegini, iman edip gutuluşa eýe bolmagyny we durmuşlaryna bu hoş hawaryň halas edici güýjünde we bereketlerinde ýaşap, hakyky batly durmuşda ýaşamaklary üçin hem dowamly gepleşiklerimizde mukaddes ýazgylardan öwrenip, size hem öwredýäris. Bu sebäpden eger sizde mukaddes ýazgylar barada, ýa-da durmuşyňyzdaky her bir ruhy meseleler barada soraklaryňyz bolsa, biziň bilen habarlaşyp sorap bilersiňiz. Biziň bilen elbetde pikirleriňizi we belliklerinizi hem paýlaşmagy hem ýatdan çykarmaň. Biz siziň bilen birnäçe gepleşiklerimizden bäri ine bu ajaýyp hoş hawaryň has giňişleýin alaky taglimatlaryny, ýagny biziň üçin bu İsa Mesih baradaky hoş hawaryň many we mazmunyny, onuň durmuşymyzdaky täsirini we güýjüni, bize beriljek ruhy bereketlerini we durmuşymyzy bu hoş hawar esasyna nädip ýaşamaldygymyzyň ýollaryny öwredýän Resul Pawlusyň Rimlere hatyny öwrenip geçäris. Öňem bellek geçişmýäli. Rimlere haty çuňur öwrenmeklik her bir iman üçin wajypdyr. Çünki bu kitapda biz hoş hawaryň, imanyň we her günkü durmuşyň esasydygyny görýäris. Biz siziň bilen Rimlere hatyň iň soňky babyna ýetip geldik. Geçen gepleşemizde biz Pawlusyň Rimlere hatyny jemlemek bilen ýene-de birnäçe wajyp zatlary imanlara öwredýändigini gördük. Ol 16-njy babyň başyna özüniň Rebbi bolan hyzmatyna ýekedärligini, özü bilen egine berip hyzmat eden hyzmatçylaryň, Hudaýyň padşahlygynyň İsa Mesih baradaky hoş hawaryň wagyz edilmegi bilen ýaýramagyna, giňelmegine goşan imanlary ýatlap, atlaryny tutup, olar üçin minnetdarlyk aýdandygyny görüpdik. Bu bolsa Pawlusyň özüni hemmelerden wajyp bir ýyldız bir ýaly görmeýändigini, hatta özüniň durmuşyna we hyzmatynaky üstünlikleriň hem Reb Hudaýyň güýjüne we akyldarlygyna daýanyp, onuň şöhraty üçindigini we bu maksatda her bir imanlynyň keçi ýa-da uly bolsan goşantlarynyň wajypdygyny
bize ýatladyp, biziň hem ondan öwrenmeligimizi bize öwrediýär. Gelin bu wagt mukaddes ýazgylaryň Rimlere hat bölüminiň 16-njy babynyň galan ýerinden öwrenmegi dowam edelim. Ýazgy ine şeýle diýär: Ey doganlar, size öwredilen taglimata garşy çykyp, araňyzda agzalylykları döre diýenlerden, imanyňyza böwet bolýanlardan äge bolun diýip ýalbarýaryn. Şeýle adamlardan gaça durun. Çünki olar Rabbimiz İsa Mesih'e däller, öz gara garynlaryna hyzmat edýändirler. Olar süýjü sözler we yaranjanlyk bilen gepläp, sada adamlary ağlawa salýandyrlar. Siziň tabiinligiňiz hemmelere ma'lumdyr. Men siziň şeýle diňňizde biçak begenýärin. Ýöne siziň ýagşyny yamandan aýdyn saýgarar ýaly, paýhasy bolmaňyzy, yamanlyga ýanaşmazlygyňyzy isleýärin. Resul Paulus Rimlere hatyny imanlary habardar bolmakda duýduruşlar bilen tamamlamagy makul bilipdir. Dürli ağlaw we insan tebigatyna mahsus mekirlik bilen aralaryna girip Paulusyň öwreden, wagt eden hoş habarynyň taglimatyna durmuşlary we öwredýän taglimatlary bilen garşy çykyp, agzalalyk töredýänlerden we olaryň imanlaryna böwet bolýanlardan äge bolmagyndan imanlary Paulus habardar edýär. Bu taýda ilki bilen bellemeli zat, her bir imanly öwredilýän taglimata ünüsli bolup, olary çyn kalbyndan çuňur öwrenmelidir. Näme inanýandyklaryny bilmelidirler. Biziň her birimiz iman eden Hudaýymyzyň kimdigini, onun hoş habarynyň maksadyna düşünüp öwrenmegiň wajypdygyny we bu üçin wagt we güýç sarp etmeligimiz bize wajypdyr. Bu sebäpden mukaddes ýazgylaryň gaty köp ýerine Hudaýyň akyldarlygyna eýe bolmak üçin we hakikaty bilip, yalan taglimatyň nämedigini görüp bilmemiz üçin Hudaýyň ýazgylaryny dolu we çuňur öwrenmeligimizi we başgalary hem öwretmeligimiz barada öwredip ünlenýär. Eger biz hoş habaryň taglimatyna dolu düşünüp, öwrenip, olar arkaly durmuşymyzy gurmasak, onu yalan taglimatlardan we yalan taglimaty getirýänlerden äge bolup, olary saýgaryp hem bilmeris. İkinci bellemeli zat, käbir halatlarda yalan taglimatlar we düşünjeler ýygnaga daşardan başga biri tarapyndan getirilýän bolsa, köplenç hoş habaryň taglimatyna we maksadyna garşy bolan zatlar ýygnagyň öz içine döreýär. Çünki hakykatda imanly bolmady. Geçi ýaly adamlar özleriniň bu dünýä we şeytana mahsus olan mekirlik häsiýetleri bilen ýygnaklara aralaşyp we pursatdan peýdalanyp, hatta ruhy ýol boşçy wezipeleri hem dürli ýollar bilen eýe bolýarlar. We ýygnagyň çyndan kämilleşmegi üçin hereket etmän, öz bähwidi üçin ýaşap, tersine Hudaýyň padşalygynyň giňelmegine we imanlaryň imanlaryna hem böwet bolýarlar. Eger ýygnakdaky imanlar hoş habaryň taglimatyna dolu düşünmese, onu beýle häsiýetli adamlara hem ýygnagy dolandyrmaga ýol berýärler. Şu taýda Paulus şeýle ýygnakda bolup da İsa Mesihiň bellemedik liderleriniň häsiýetlerinden käbirlerini aýdyp geçýär. Beýle yalan liderler ilki bilen İsa Mesih Rabbimize hyzmat eden ýaly özlerini görkezip de gara garynlaryna, ýagny öz bähwitleri üçin ýaşaýanlardyr. Hatta Hudaýyň ýoluny hem durmuşda bir zada eýe bolmak maksady üçin gulluk edip ulanýarlar. Olaryň häsiýetleriniň käbiri mekirlikdir. Ýagny özlerine peýda geljek adamlara yaranjanlyk hem edýärler. Öz şahsy maksady, ad awra üçin ulanyp biljek adamlaryna hatta süýjü sözler hem, yardam hem gaýgyrmaýarlar.
ve adamları şeydip ağlava salyarlar. Olanmalı adamlarının maksadı üçün ulanıp bolanından sonra onları yanlarından uzaklaştırıyarlar ve gatnaşıklarına hassa olara karşı yozlaşıyarlar. Bular barada yine de Pavlus'un Efeslere hatına hem Pavlus bu barada yatladık geçe. Seredin yazgı Efeslere hatın 4. babına bular barada näme diye. Ine Mesih'in özü käbirlerine Resul, käbirlerine Peygamber, başka birlerine hoşhavarçı, öğretici, beyleki birlerine yığnağın çopanları edip belledi. Oların vezipesi, Hudaýyň halkyny ona hyzmat etmäge taýýarlamaktan we Mesih'in bedeni bolan imanlar yığnagyny berkitmekden ibaratdyr. Munyň netijesinde hemmämiz imanna bir bolup Hudaýyň ogly Mesih'i tanap bilip ol ýaly dolu kämillige ýeteriz. Şeýdip, mundan beýlek insanlaryň yalançylygynyň we öktelik bilen düzýän her hili taglimatynyň şemalyna gowulup eýlek-beýlek iteklenýän çağalar ýaly bolmarys. Tersine hakykaty süýgü bilen aýdyp, bedeniň başy bolan Mesih ýaly hemme taraplayyn kämilleşeriz. Onuň ýolbaşçylygy aslynda tutuş beden her bogunyň kömegi bilen baglanyp oňa biriktirilýär. Her agzanyň kadaly işlemegi netijesinde beden kemala gelip süýgü arkaly sazlaşykly hereket edýär. Şu taýda ünüs bermeli zat, yalan taglimatlardan imanlar jemaatyny goramak üçin hakykattan hem Reb İsa Mesih tarapyndan bellenen, ýagny durmuşy we taglimaty arkaly Mesih'e bolan imanyny iş ýüzünde görkeden, ýagny häsiýetlerine, hakyky hyzmatçynyň häsiýetlerine eýe bolan, durmuşy özgören imanlaryň durly ruhy wezipelerde dogry hyzmat etmegi netijesinde ýygnagyň beýleki agzalarynyň imanyna ösüp berkep bilýänligini hakynda görüň edilýär. Ýagny ýygnakda ruhy hyzmata bellenen ruhy ýolbaşçylaryň, mugallimlaryň, ruhy çopanlaryň ýa-da islenlik bir hyzmata bellenen liderleriň wezipesiniň jogapkärligini we wajypdygyny bize ýatladýar. Şu wagt men ýygnakda islenlik ruhy hyzmat üçin bellenen wezipedäki doganlara ýüzlenmek isleýärin. Size bu wezipe kim belledi? İsa Mesih'in özümi? Ya da sizin özünüz isläp bu wezipe üçin göreşip, talap edip bu wezipeni aldyňyzmy? Ünüs beren bolsaňyz, Resul Pavlus okak geçen ayatlamada ýygnakda hyzmat etmek üçin bolan wezipeleri İsa Mesih'in özü belledi diýe. İsa Mesih'in özünün bellen hyzmatçylary bilen öz-özüni hyzmata belleýän ruhy liderleriň tapawudy nämede diýmeňiz mümkin. Olary biz olaryň durmuşyndaky miwelerinden tanap bileriz. Şöhratly Rebbimiz İsa Mesih'in bize öwredişi ýaly agacy miwesinden tanap bileriz. Ýagny İsa Mesih'in özünün mukaddes ruh arkaly belleýän hyzmatçylary özleriniň ruhy miwelerinden tanalýanlar. Olarda bu dünýä ýörelgelerine we şeytana mahsus häsiýetlerdir, niýetleri ýokdur. Olar menmenlikden, şöhrat parazlykdan, tekeppirlikden uzakda bolan imannaky adamlardır. Özleri göreşip, söweşip, dawa jenjel bilen başgalary öz maksadyna ırmak üçin dürlü mekirlik ýollaryna ulanyp ýa-da özünnäki nähildir bir ukybyny öňe sürmek arkaly ýygnaklarda we ruhy hyzmatlardaky wezipe eýe bolan adamlaryň häsiýetleri hem özlerini alyp barışlaryna, durmuşlaryna bellidir. Bu adamlaryň bar ýerine köplenç, dawa jenjel, başgalary höküm etmek, adamlaryň göwüni agyrtmak, ýaryşmak, başgalar bilen deňeşmek, Hudaý ýoluna
baylyk we ad awray gazanmak islegleri, gahar gazap, sögünç we gıýbat edip başgalary peseltmek, özlerini bolsa beýgeltmek we şöhratlamak, menmenlik we tekebbirlik ýaly erwet bolan imanla asla gelişmeýän häsiýetler we işler bilen olar bellidirler. Gadyrdan doganym, sen nähili hyzmatçy? Durmuşuna we häsiýetlerine seredip, nirede we kime degişlidiň barada gowy pikir et. Eger ýalňyşyp, bu wezipe özüň eýe bolan bolsaň, onna toba et we wezipeňden tä özüňde Rabbiň isleýän häsiýetleriniň emele gelip, täzelenmek bolýança bu ruhy ýolbaşçylykdan uzakda bolup hyzmat et. Eger hakykatdan nädogry ýoldadyňa düşünmeseň we çyndan toba etmeseň, onda bu meselede hem Hudaýyň hökmüne duçar bolarsyň we Hudaýyň ýygnagynyň maksadyna we taglimatyna garşy çykarsyň. Hyzmatlarda we ýygnaklarda agzalylyk döredip, imanlaryň imanyna hem böwet bolarsyň. Mundan başga da Pawlusyň duýdurşyna we Efeslere ýazan ünlewlerine biz ruhy wezipedäkileriň hyzmatlaryny nähili berjaý edýänlikleriniň bütün ýygnagyň Hudaýa hyzmat etmegine we imanlar ýygnagynyň berkemegine täsir edýändigini we bularyň olar üçin wezipe bolup durýandygyny görýäris. Ruhy hyzmatyň we hyzmatçynyň mundan başga maksady we wezipesi bolmalydyr. Gadyrdan doganym, İsa Mesihiň seni belleýän bu wezipesini sen nähili berjaý edýärsiň? Bu wezipeni Hudaýyň şöhraty üçin oňa dolu berilip, jana ýaman zähmet çekermisin? Ýa-da bu wezipeniň sana getirjek bähwidi üçin ýerine ýetirýärmisin? Soňky günlerde gynansak da, ýygnaklarda ruhy ýolbaşçy lider ýaly nähildir bir hyzmatyň ýolbaşçysy bolmak gaty meşhurlyga eýe bolan bir zatdyr. Aýlyk günlük bilen öpçünip bolmak, dörli ýurtlarda geçen konferensiýalara gatnaşmak, çağırylmak, dörli şäherlere gidip gezmek mümkinçilikleri, olara berilýän aýratyn orun we ünüs we wajyplyk gaty artýar. Netijede köp sanly ýygnagyň ruhy ýolbaşçylary, çopanlary, dürli ruhy hyzmatçylary esasy wezipesini unutýarlar. Ýa-da Hudaýyň isleýän wezipesine beperwa seredip başlaýarlar. Ve ine bu agzak geçen zatlary durmuşlaryna birinji ýere çykaryp, diňe okuwdan okuwa, konferensiýadan konferensiýa, başga bir ýygnakdan ýene bir ýygnaga gatnamak bilen meşgullanýarlar. Men käbir halkara Mesihi konferensiýalaryna gatnaşanymna, ýygnakdan ruhy pastor, ýagny çopan, mukaddes ýazyglary öwredýän mugallim diýip wezipe eýe bolan adamlaryň her ayda hepdelep başga ýerlerde, konferensiýalarda bolýandygy bilen öwnýänlikleriniň we ýene de şeýle konferensiýalary, duşuşuklary guramak we olara gitmek bilen meşgullanýandyklarynyň şaýady boldum. Eger bir ruhy çopan ýa-da ýygnakda we ýazgylary öwredýän mugallim köp wagtyny ine bu zatlara sarp edýän bolsa, onda nädip ýygnak imanyna berkep ösüp bilsin we her bir imanly nädip Hudaýa hyzmat etmäge, hak taglimata wepaly bolup ösüp bilsin. Doganlar, siz nähili Hudaýyň halkyna çyn göwnünden hyzmat etmek, mukaddes ýazgylary çuňur öwrenip, taýýarlanyp, wagt etmäge we imanlary öwretmäge dolu güýç we wagt sarp edýärmisiniz? Her bir imanlynyň çyndan berkemegi, ösmegi üçin can çekýärmisin? Bulary etmekde şahatlykdan we batylykdan dolýarmysyň? Ýa-da bir ýere çağırylsaň, nähildir başga bir ýurtda bolýan konferensiýa çağırlanyňna hassa begenýärmisin? Ruhy wezipe eýe bolanlaryň wezipesini dogry berjaý etmegi, imanlary yalan taglimatdan we yalan taglimaty getirýänlerden, bölünüşiklerden, imanda ösmeklige böwet bolýan
başga da köp zatlardan gorap biler. Ine hakykatdan hem öz wezipesini päk islegdir maksat bilen berja ediyen ruhu liderlerin ýygnaklarynaky we hyzmatlarynaky imanlar hem bu dünýäniň ýörelgelerine we şeytanyň ağlawyna, insan heveslerine yeňilip, deňiz tolkunyna eýlek-beýlek iteklenýän, imanny ösmedik çağlar ýaly däldirler. Olar kämildirler. Biz ruhu liderler, ýolbaşçylar hökmünde gije gündüz näme barda alady diýär. Senin hyzmatyň çyndan ine bu maksada bagyşlananmy? Ýagny Hudaýyň halkyny oňa hyzmat etmäge taýýarlamakdan we Mesihiň bedeni bolan imanlar ýygnagyny berkitmekden ibaratmy? Ýa-da adamlaryň diňe saňa bakna bolmagyna, senin bähwitlerine baş edilen hyzmatmy? İnsanlar daşyndan içindäki niýetlerini näçe gizlemäge çalyşsa da, daş töwerekdäki imanna kämil bolmadyklary dürli ağlaw ýolu bilen ağlasa da, Hudaý hemme zady görýändir we bilýändir. Ve hoş hawaryň taglimatyna kämil bolan imanlar hem beýle adamlary saýgaryp bilýändir. Pawlusyň Rimdäki we Efesdäki imanlar ýygnagyna berýän duýduruşlary bizim üçin hem duýduruşlar. Eger biz hakykatdan Rebbe dogry ýolda gulluk edip, hyzmat edip, onuň bize beren wezipesini, onuň şöhraty üçin berjay etmek islesäk, ona bütün durmuşymyzy, ýagny akyl düşünjelerimizdäki pikirlerimizi, niýetdir maksatlarymyzy, kalbymyzdaky eslegdir höweslerimizi, ýagny ähli zadymyzy Rebbe tawin etmelidir. Seredin Pawlus näme diýär? Siziň tawinligiňiz hemmelere mälimdir. Men siziň şeýlediňizde biçap begenýärin. Ýöne siziň ýagşyny ýamandan aýdyň saýgarar ýaly, paýhasly bolmaňyzy, ýamanlyga ýanaşmazlygyňyzy isleýärin. Durmuşy Rebbe doğrulugyna tawin bolmadyk adam, Hudaýyň maksadyna dogry we üstünlikli hyzmat edip bilmez. İsa Mesihi dogry tanap, onu çyndan söýmeýän adamna Hudaýyň akyldarlygy we paýhasy hem bolmaz. Eger İsa Mesihiň hoş hawary senin häsiýetlerini üýtketmeýän bolsa, onu sen heniz hoş hawaryň maksadyna, güýjüne we merhemetine eýe bolan biri dälsin. Henizem bu dünýä mahsus olan häsiýetlerine we maksatlaryna öňe ilerleýän bolsaň, onna belki de anamyny barlamalysyň. Her birimiz imanymyzyň nirede duranlygyny, durmuşymyzyň nä derejede özgörýändigine seredip anyklap bileriz. Özgörmek diýenne käbirleri özleriniň daşky ýeten zatlaryny pikir edýärler. Ýagny hyzmatynyň ösmegi, ýa-da ýygnakdaky adamlaryň belki de sanynyň köpelmegi, ýa-da özleriniň at awraýynyň ösmegi, ýa-da näçe konferensiýa we okuwa gatnaşanlygy, ýa-da maddi bereketleriniň artandygy ýaly zatlardyr diýip pikir edýärler. Hudaýyň hoş hawara bolan iman arkaly özgördüýän we täzelän durmuşy bu aýdylan zatlar bilen ölçenmez-de, her bir imanlynyň häsiýetlerine, maksadyna we niýetlerine, Rebbe tabinligyna özgörmegi we Rebbi şöhratlandyrmagyna ölçenýändir. Pawlusyň wagt edip öwreden İsa Mesih baradaky hoş hawarynyň taglimatyna düşünüp, bu imany ösýän her bir imanlynyň durmuşy özgörýändir. Şeýle çyn imanlar günäniň we şeytanyň güýjünden üstün gelerler. Beýle imanlara Hudaýymyz akyl paýhas, güýç kuwwat, parahatlyk we merhemet berýändir. Pawlus bular barada ine şeýle diýär. Parahatlygyň gözbaşy bolan Hudaý bolsa, tiz wagtda şeytany aýaklaryňyň astyna
mıncıradar. Goý Rebbimiz İsa Mesihiň merhemeti size yar bolsun. Sonra Paulus Rimlere hatyny ýene de bu hatynyň başyndan başlap düşündiren ajaýyp hoş hawarynyň ajaýyp maksadyny ýatlatmak bilen jemleýär. Çünki İsa Mesih baradaky hoş hawar bolmazdan adamyň geçmişi, häzirki günnelik durmuşy we gelejegi ýokdur. Hoş hawarsyz adam betbatlygyň içindedir. Hoş hawardaky halaskarymyz we Rebbimiz İsa Mesih bizim batlylygymyz, şöhratymyz, umydymyz, parahatlygymyz we baky gelejegimizdir. Gadyrdan illeşim. Belki sen henizem bu ajaýyp hoş hawara iman eden dälsin. Ine şonuň üçinem kalbyňna parahatlyk, umyd, batlylyk ýokdur. Henizem günäniň we şeytanyň gulçylygyna galyp, özüňi we ýakynlaryňdaklary hem eziyet berip gelýänsiň. Emma sen eger bu gepleşigi görýän bolsaň, onda saňa da ine bu seni halas edip biljek, durmuşyňy özgerdip biljek hoş hawaryň ýetenligidir. Saýlaw seniň elinde. Ya iman edip bu ajaýyp gutuluşa we batyllyga eýe bolarsyň. Ya da bu hoş hawary ret edip baky höküm edilersiň. Meniň we birnäçe müňlerçe illeşlerimiziň durmuşyny özgerden İsa Mesih'i halaskar we Rebbin hökmüne iman edersiň diýip umyd edýärin. Eger sen hem iman eden bolsaň, onda bu şatlygyny biziň bilen hem paýlaş. Mähruwan imanlaky doganlam. Gelin biz hem hoş hawara düşünmekde we İsa Mesih'e tawin bolmakda has hem öseliň. Çünki hoş hawar bizi diňe bir gelejekdäki günä üçin bolan hökümden halas etmän, bizi her günkü durmuş kynçylyklarymyzda hem, günä bilen söwüşlerimizde hem, erwet häsiýetlerimizi özgerip, Rebbi şöhratlandyrýan durmuşda ýaşamagymyzda hem bize güç, kuwwat we akyldarlyk berýän hoş hawardyr. Gepleşimiziň soňuna Paulusyň bu ajaýyp hoş hawar barada Rimlere hatyny jemlemekde aýdan sözlerini okamak isleýärin. Ve Hudaýyň bu diri sözleriniň siziň kalbyňyza ruhlanma, teselli we umyd bermegini dilek edýärin. Meniň wagt edýän hoş hawarma, ýagny İsa Mesih baradaky taglimata inanan sizi imanna berkitmegi başarýan Hudaýa şan şöhrat bolsun. Bu hoş hawar ençeme asyrlaryň dowamyna ýaşyryn saklanyp, inni aýan edilen bir sırdır. Howa, bu hoş hawar aýan boldy. Ol ähli milletleriň baky Hudaýyň emrine göre oňa tawin bolmak üçin peýgamberleriň ýazgylary arkaly aýan edildi. Dana we ýeketek Hudaýa İsa Mesih arkaly baky şan şöhrat bolsun. Amin.